çağa birinciden 5. klasa çendi yaşta yani fundamentini temelini alýarda. Şo taýda şol yani şol esasy tütünleri formirawatsa diýer. Şartiýetin o Türkmenistan olur patyp böyle şöyle oldu. Ya da ejezi hakati koyun baktırıp diyor. Ya muallimi ukaska bilen kıyırıp baka koyup iten ikilikçi näme dip o kovulap diyor. Yöne ne Japonya'da Şveçya'da bakada oylanok. Çağa. O çağa yani teýigat söýmäni, adamlara hormat koýmaly. O canlarları söýmäli. O insanlara o insaniyalak nemeleri ýöre diýerler. O şu datlar eksik bolsa näçilik bolýar. O birek siýlemez. O teýigatyn siýlemez. Adamlara hormat koýmaz. O özüni gelişdirmez. Gedel çağalar şu taýdan başlaýardy. Ne bular Türkmenistanda hususy okuw nemeti ýok. Döwletiň eline. O döwletiň eline ýöne ýa-ni mektep direktiri men tualet